hemen önüne durup bilen o. Mene doğru ma istemar hem de adın önüne durur. Sebäbi näme üçin ol ay bolbiler käwradan biz ýöne bir suno diýişgärler umuman alanda suno diýişgärleri aýdym saady gowurýa söýe aýdym sadyň içindäki adamlar akly yerlerde, bu yerlerde de gürleşmäne medeniyet adam bolýar. Gürleşmäne moňor dururum, jogap bilen bolar, jogapkärçilik bilen bolar. Men pikir edýän ýöne edil näme öňünde durup bilen ok diýende men başgaça düşündümle. Kim näme ýüzüne gelip bilen ok diýen ýaman. Onu diýen ataň ýüzüne gelip bolan ok. Maňlaýyn. Ýazgydyň oňuny durup bolmaýar. Ölümüň. Hele öňünde durup bolan ok. Näme öňünde? Kim öňünde däle? Adam däzem diýmek bir haýwan ansy gelip bana maşyň öňünde durup bolan ok. Hawa dordam näp dursa golaýmasaň? Oy, öňünde durup bolan ok. Estağfurullah. Şoňşyn durmadan öňünde durun, galan zatlar başypdy.